Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Kim bilmeşerakty bähleşigimizde biz size entek doğru bişip yetişmedik garpydan kiçidine türkmen diline näme diýilýär diýip sowal beripdik. Dogry jogaby ilkinji bolup Aşgabat şäherinden illeşimiz Aygul Abaýewa YouTube'daky videomyzyň aşağınak tesbiri ýazmagy başardy. Aygul jyňydy. Ýeňişi bilen tüýsürekden gutlaýas. Ýeňji görkezek alternatyw beledine pul bayragy geçirilýär. Dogry jogap şeýle. Yani türkmen diline garpydan kiçidine godolo diýilýär. Ören köp illeşlerimiz godolok diýip ýatypdyrlar. Ýöne godolok diýen sypat bolup gelýär. Tokgudan da kız, kerteden ýognus adam hakynda. Läşeki diýip ýazanlar bar. İmäge yaramsyz gawun garpyz. Oňa läşeki diýilýär. Mäşirik diýip ýazan illeşlerimiz bar. Dokma ýurtma üçin ýörüte büktürilen erişden saralan süýri ýumagy mäşirik diýilýän eken. Käbir şiwelerde garpyzyň kiçidine patlagam diýilýär, ýöne patlak diýip aýratyn bir ösümligem bar. Ballak ýaprakly çar renkli ösümlik diýip patlak. Türkmen ýaşlarymyzyň zehirli oglanmadan gıydamadan barra diýen begenleriye bir bähleşige işen gatnaşýanlar hemme köp sagordan aýdýan ýurdumyzyň telekeseleri meýan gyzyklarına bildirip uğradylar. Şoň üçin kim bilmeşem indik sanlaryna ýurdumyzyň telekeselerinden himayetkarlar goýar, pul baýraklar berilýär. Men bolsa size jogabyny internet sahypalaryndan tapyp bolmajak soralar gödürlän. Men YouTube kanalyma, Instagram sahypama, TikTok sahypama agda bolun. Yine de gıdıklı sorular taýýarlap size hödürler. Janyňyz sag bolsun, öýe ojagymyz abadan bolsun.